Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şuun 2025-nji ýylyň 27-nji dekabr hepleriniň şenbe güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly dinleyijiler, ine şuun biz siziň bilen bir Hoca Durduş Hyýew ýa-da o ady Azat Hyýewiň ýagny maşgalalarynyň ýa-ni bunu bir näçe dogan şonuň problemasyny ýa-ni şolara duguşan problemany boýunça gürünleşip geçirer. Men bir näçe dokumentler görkezdim size ve şo ýerde Türkmenistanyň adalaty näýili işleýär? Türkmenistanyň adalatsız kaadetleri näýili işleýär? Türkmenistanyň hökümet gurumalaryna ýagny adam haklaryny goraýan gurumlarda adalatlyk bamya ýokdugyny biz görüp geçer. Hormatly dinleyijiler, biz hem TikTok'ta efir edip durýarys. Eger TikTok mümkinçiligi bolsa, şo ýerde ýa-ni öz soragyňyzy berip bilersiňiz we TikTok'ta bizim alyp barýan videomuzy paýlaşyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, eger TikTok'ta siz soragyňyzy ýazsaňyz, men şolara jogap bererim. Hem YouTube'da sorag ýazsaňyz, men şu ýa-ni geçen efirimde size jogap bererim. Gelin biz baştan başlaýyn. Men size bir näçe video görkezýän, onsoň men size ýa-ni gurruna deýin bolup geçen zatlar boýunça. Häzir bir minut. Bir minut. Ine hormatly dinleyijiler, Azat Hyýewiň maşgalaty, ýagny özü we biýigine basylyň doganynyň çağlary. Şu ýerde bilşiňiz ýaly çağlar 2 çağlary bire aşy berdi. Beýlekse mer. Şu 2 aşy berdi we birinji bilen biz şu video edeli, ýagny Azat Hyýew o ady ýa-da Hoca Durduş Hyýewiň prezidente ýüzlenmiş videosyny internet edeliň. Aklım bugün o işler gecenin orada bir bozultusu var. Altı 4 bir kemanı arkada kalan dekme çıkmıyor. Yaşam devriminde aldamadığı yurt nasihat verip dünya dönüp İn kişi doğalım 6 karnıya miras çıkıyor. 6 götürülen maşgala durmuş vurup. 2 13 kemanı verip ağzıyla maşgala vurup. 7 arkada kalan dekme çıkmıyor. Ve aldamadık diyen devlet adam için diyen şıgarlarından uğralıp yaşak yor kalır. 2020 yılın Tentiyar ayının 27'sinden 28'ine geçilen diyecekti. 6 yılın yokluğundan peydalanıp maşgaladı tırlağı ödeli boğu öldürüp 28'ine İyil'den gelen polisiye hukuk bilermen işgarları öyle seçilmiş işler geçirenlerine tırlağı 80 manat için öldürülür ve öyün bir kapısının açarının oğuldan gidilir gelen hukuk işgarlarının ayağın oldu. Derneği diyorlar, kanun hesabında adaletli çözüp tekenin vardı, ölüm açarını takıp verip şu ağır cinayeti aktif verip buradan ecem ortada ağır ceza vermeklerini aydın sözlerin karamanı. Derneği diyorlar, 5 adam tırlağı men öldürdüm deyip boynuna koyuyorlarını 45 yılda tekenin vardı, ölüm açarını talep edip gözlep verdiler. Benim 2 doğanın üstünden düşüp, Merkun tırlağların uluğu servoleri 45 yıldan sonra mektepten 16 yıllar altta oran verdim hürmet prokuror düştü. Ortada 2 ağatın gördüm edi. Balkan Vilayeti'nin polisiye ve hukuk işyerleri işler olmanı. Ortadan 80 numaralı öyün açarını ayırıp 2 doğanına ilgilerle suud karar verip 3 yıllık 10 alıp
hukuk işgärleri, vazifelerinden peydalanıp iki doğanı tüm malum görkezip Afinin pul yok edip, öyün akşam kanalığını edip, iki doğanı birbirine avattıkları mahrum ettiler. Yediği arkada, tırnağının bölümüne sebep olan 80 manat ve öyün açarıp şey, adaletli paydaşlı kahraman arkada mı, akbit bir kuruldum, muhottet elimden antışıyarım. Kahraman arkada, kahraman arkada, şehri bir masrafı Kur'an'ına mantışıyarım. Hukuk işgärler, işin onurman, vazifelerinden hıyanatı peydalanıp, şehirlerin masrafçılardır ve yaşetmedi çağalarını ve gerilerini ve doğrularını tütünmedi. Kapı bağışçılarıyla tövür, kanun hesabına kefillendiren hukukları kimsedir. Şehirlerin masrafçılarını onlar avunuk çağıran yeni atası yetim oyu. Çağaların havandarı. Kahraman arkada. Şehirlerin dağdına yetim. Yine şu video 2020 yıllar yani yazılı o vaxtları Gurban Berdimuhammed prezident. Şoň üçin şoň ikisam suraty dur. Şoň üçin o ýanky geň görmän. Indiki video seyredelim. Ne şu videoda yani Şahiýewiň maşgalasy ünslerin öýt ölümden şu videoda yani Şahiýewiň maşgalasy köçe çıkıp Nemeni yani öz haklarını, öz adaletlerini korumak için, doğunun korumak için köçe çıkıp kuşka var ya. Yankı prezident divarına var ya. Lütfen yeni bir video var. Yani ona mı size bakıyorum? Şu videoda iki doğununa gelip arka diye yani polis organlar ve şondan sonra şu doğunlarını görmeyeler. Yani şu maşgalar şu doğunlarını görmeyeler. Lütfen. Bunu gördüğünüz eğer yeni bir video var ona bakayım ondan biz gipleşe geçeriz. Ünsverin şu video Ünsverin yine Türkmenistan'la köşkü baran adamlar var. Köşküne çıkıp köşkü barıp yani prezidentten adaletli talep eden adamlar var. Yine şunun biri Şahiýewiň maşgalasy. Şahiýewler bular oğunluğun. Men az görmeýän Şahiýewler boýunça yine Şahiýewiň maşgalasy oğunluğun, oğun saha. Her doğunun öz maşgalasy var. Yani 6 diyen bir oğlan 1985 ýylda doğulan oğlan şoň ayal maşgalasy tilla gözel şol yani yan aýdyşy ýaly hojadyrdyň aýdyşy ýaly öldürüli. 6 ýynam onuň doğuny aşırdyrdyny, melini ve hojadyrdyny bular gawalyk diýär. Bayram diýip ýene bir doğunlar var. Onam gawalyk diýär. Kimi 3 sutka, kimi 5 sutka, kimi 7 sutka, kimi goýbermediler. Şey dip yani organlar birinci başta 6 yine şuraya öldürüldü, boğulup öldürüldü ayağının zat diyenine yani birinci bilen 5 tane adam getirdiler. Yine şu öldürdü deyip. Ondan yeni bir adam öldürdü. Bunun yani Şahiýewiň maşgalasy deyip, o öldüreni menden yok. Bu niyette bir güne adam bastıracakken bize öldüren adam tapın biz yani öz ağrımızı alacak. Yani suda verip suda şonu yani ceza kesecek deyip onu talep ediyor. Birinci adamı getiriyorlar. O adama yani Şahiýewiň maşgalasy kabul etmeyeti mümkün değil. Yalan.
Onu vurup getirip boynazlanıp yine şu adam öldürdü bir taptık bir iş yapmalı deyip yani prokuratura getiriyor, polis organına getiriyor. Balkan velayetinin prokuraturası. Külçüleri. İkinci adam getiriyorlar. Onun kandidatura geçmiyor. Ona vurup boyun ettirip arda yazdırıp beni öldürdüm deyip getirip veriyorlar da oraya ya şu adam öldürülme olsa açar neydi? Fikir bulmak neydi? Hani yankı neyle öldürdü? Bir düşündürdü ne diyorlar o yerde düşündürüş yok. Patstavadığı belli. Yine Türkmenistan'ın organlarının işi. Son üçüncü adam getiriyorlar. Oğlum soruyor. Bir güne görgül öğünü de oradan oraya. Dördüncü adam getiriyorlar. Beş adam getirilen son şıkıyı bulmaşkaladı. Yok. Bunu bir bastıracak ya. Bir de hakiki ölürün adamı tapın. Ve şu adam cezasını almalı. Yani suutta deyip talep ediyorlar. Ondan sonra ne ediyor? Külçüler, prokuratura iş yapmalılar. Bunu işem yanlanıp durdu. Bunlar ne ediyor? Doğumlarının himmetini yığınıyor. Bayram, aşır durdu, mel, altı, hocadur diye hemmetini yığınıp bunları vurup pakazan yazacak koyar. Bir yerini 3 sutka, bir yerini 5 sutka, bir yerini 10 sutka, o ikisine görgüleri koy vermeyeler. Aşır durdu bilen melini. Ne yapıp koy vermeyeler? Sebebi tıllağı koyduğunun karındaş tarafından yankı basışlar edip bir küçük tıllağı koyduğunun yankı altın küçük 10 milyarsı sağ altına basışlar, psihik Kıtay'dan basışlar edip ben şol iki doğunu gördüm hava deyip boyun ettirip şol iki doğunu yığınak gidiyorlar. Ne de 66 partisi, ne de tuğutnama, ne de neyle öldürülü on yankı detalları, dernerli, ne de yani pulun yiydedir, ne de açılan yiydedir tespitlenildi. Yöne iş yapmak bilen yankı 5 tane adam tutulan adamı boynalı adamı eden yani yine şular inni iki doğuna yapıştırar. Tevavi bu arda yarıp talep ediyorlar. Hani açın şu işi hani yankı cenayet adam niye deyip bir şunun cezasını sudun üstüne vermeli deyip yankı talep ettiler. Arda eden adamları tutup basıyorlar. Yine Türkmenistan. Haçanla Türkmenistan parağa datman diyenimde de yine mentedayken şunun parağa datmanın aşağına bok geçen dağıtlar. Yine burada da unutuyorum adamlar yine şol iki doğunu alıp gidiyorlar inni şol iki doğunu eltiyorlar bunun gavun alayan ekeni. Şu gavun alan yerindeki gavun satan adamı basışlar edip $1,5 vermedi. Sen arda yer deyip onu vurup o adamı vurup boyun edecek oluyor. Olam eden o. Ondan başka bir adam tapıyorlar. Ondan hem gavun alıptır bir doğunu. Yani 30 milyon pul aldım. Hava yani 30 milyon pul belgili bir de pul vermedi deyip yankı şuları bir maşinlik adam ağlayan cinayetçi edip gökücük koyar. Bastırmak için. Olan olmuyor. O adamın boyun almıyor. Hem de zapisleri var. Boyun almayanın, ayyanın, yani şu iki adam yok. O bir yerde pulunu yani şirket o geçti. Problemi yok. Bunu pulunu verdi. Al-Khari'dan pulunu verdiler. Hemen atölüm deyip yani zapisler var. İnni ne etmeli? Şunu iş yapmalı. Yani 5 adam bir güne tapılıp öldürdüm deyip boyuna alan adamları yani şunu iki adamam yani aşır durdu bilen meli boyun ettirecek olup vuruyorlar, basışlar ediyorlar, tehdit ediyorlar. Bunun boyun alan yok. Ne yapmış boyun alan? Allah var. Yine hoca durduğun Burhan'ın üstüne elini koyup şolu öldürmediğine boyun alıyor. Şunu da şol iki adamı aşır durdu yani 20 yıl kesiliyor. Milade 20 kesiliyor. Yine şuraya bir kanunçuluklu Türkmenistan'la dur. Ünlülerin ünlü şu maşkala yine Şıkıyev'in maşkalası adalatlı güllep köşkü var ya. Şunun baryan yeri köşkün iyi tarafı. Yani bizim çık yerimizin iyi tarafına barıp Allah'tan üstüyle ziyanta katlarını verip ardalarını verip yürüyünce bot var yani. Lütfen.
Ünsörüm. Arkada şöhret diýse polis hyýra goý sesini. Ene men öňüme aýdýan bir idiot döwleti basyp alsa, başga bir idiot oğluny öňe goýsam, burum döwleti dolandyrman, diňe hemen polis bilen dolandyrsa, kelle çıkaran adamy diňe batışlar bilen hemen polis bilen dolandyrsa, polis bilen hemen itçerine diýär. Ýagny mümkin Gurbanyň Serdar Berdimuhammedow bilýän dälir muňy detalaryny. Biz çıkışyp ýürüte düşünürýär. Näme boldy? Inni ünsörüm suud edildi. Adamlar bastılar. İki adam birine 20 yıl ver, birine 20 yıl ver. Inni şihirin maşgalatı adalatda göllep hem mera gatdylar. Görgüleri şihirin maşgalatını ýagny gapysyna kenmedik ýalar. Esasana ministrler ya prezident balkana gelende kenmedik bu öýlerine awaýar. Şular ardyny aýdaýmasyn. Ünsörüm. Şular egerde aşgaly çek bolsa hemme postlarda şunun suratlary bar. Goýbermelärdi. Diýmek, ine şular ýaly viktim adam, viktimlerine ýa postradawşy adamlary şolary garşy emhime bilen polis bolýar. Ve suudlar ve sülçüler prokuratura. Ine Türkmenistanyň adam hukuklaryny gorayan gurumlaryň işi. Bular adamın hukuklaryny kanunlaryny goraman, adam hukuklaryny, haklaryny bozýan guruma döndürür. Näçip? Ýokurundan iktan jella diňe kanunlar bolup, konstitusiýany depkile, pullarymyzy ogurlap, büdjeden pulny, büdjeden getirmen, Merkez Banka getirmen, Daşyurtda, Dubayda hemme eksportdan gelýän pullar saklap, bular öýler ogurlaýar. Etçerine diýerler. Bular bar ýanam ýok, auditam ýok. Biz ýa-da hemme döwletler ýüzüne başladyk. Türkmenistan audit etmeli. Şular 260 milyardan dolar köprek pullar soğudular. Hemme Türkmenistana goýulan pullar hasaplasan 60 milyardan eşene. Nirde 200 milyar? Gurbanyň Berdimuhammedow kezzap, jenaýatçy jogap bermeli. Nirde pullar? 200 milyardan gowrak pullar nirde? Näme etdi şonu? Nire sarp etdi? Dubayda mı? Getirip Türkmenistan büdjetine koymalı. 200 milyarda şunkunne biz çörek dilimeliler. Biz mutul kulunun içinde gezmeliler. Biz 200 milyarda herhalde daşarda işlemeliler daşında. Bizim hemmemiz Türkmenistan'da neyse 10 yıllarca yaşat biliyor, baktı. Kötün ülkülük diyor Türkmen halkı. Edermen oğlanlar daşını etmiyor. Ayağın maşgallar. Maşgallarını bolup 200 milyardan gowrak pul oğurlanıyor. Hanı pullar? Gurbanyň we Serdar Berdimuhammedow şoňa jogap berdi. Ine hormatly ýerleşler, şuraya waka bolupdy, biz ýygyny serdeliň we ýygyny göreliň. Mesela ýene bir wideony göreliň. Kahraman arkada, kalkalım. Bir minut. Pardon, video değil, dokumentler okuyup başlayın. Lütfen. Yine birinci dokument, lütfen. Şu, men öňkü peşimde aýtdym-da, şyhyflaryň ýazmadyk ardalary, barmadyk kapylary almady. Bular meclise, ombudsmena, adalet ministrliğine, gen prokuratura, prezidenta ve içindeki hemme gurulmalara hatlar yazdılar. Bir gerek değil, 8 gerek, 10 gerek yönüş olmadı, şunu iş derinilmedi. Sebebi ne mi? Hatları yazıyorlar, olan Balkan velayetine geliyor, gen prokuratura geliyor, prokuraturada şu yerde öz yanlışını suud etmeliler. Suud etmeyen, ay yine önküyal edip cevap veriyor, meclise cevap veriyor. Sizin işiniz yercerildi, yani hem medat düzgün oyuncu edildi. Genel prokuratura soruya cevap veriyor. Hem medat soruya cevap veriyor. Hiç vakt, arda yazılan vakti, yine kimin üstüne arda yazsan, şolarda seyretmeliler. Ona genel prokuraturun komisya varmalı, yürütü tülçü varmalı. Şol aşağıda Balkan velayetine tülçülerin
işler doğru ne doğru eden işler doğru ne doğru deyip barmalı. Meclis prokuratura ivermelilerle vilayattaki meclisin yoluşunu ivermeli. Ne şuraya şıkıyın maşgalatının doğumlarını geline öldürdüler, doğumlarından bastılar. Yani bastıradan sonra yine bastılar şular seyirdim deyip şular prokuratura bilen işleşip yani adamlar bilen duşup şıkıyın maşgalatı bilen duşup şulardan eşitip hemme dadi. Son prokuraturanın külçülü bilen duşup hemme dağıtlar var, suudun başının yanına var, bağırlap. Ondan sonra meclise cevap ver, meclis hem şunu çağır, ya da hat üstüyle şuraya işaret deyip etmeli. Bolmalı şeyler. Yöne kıynasak da oraya yerler. Yine ünitlerin vatandaşlar, mesela birinci dokumentu koyayım. Şöyle Adalet Ministrliğine yine Adalet Ministrliği cevap veriyor. Senin işiniz şeyle seyredildi. Arda haýyşnamanızda goýulan meseleleriniz boýunça ýokarda görkezlen kadrlaşdyrjy hukuknamalardan uğur almagy size maslahat berýär diýip, ýani futbol edýär birinji. Şoň üçin ýani şykylyň maşgalaty başga bir gurama ýüzlenýär. Ondan soň ýa-da men görkezýän ýene başga gurama ýüzlenýär. Türkmen Balkan welaýatynyň häkimliginde ýüzlenýär. Olam ýani futbol edip goýýar. Barmaly ýeri goýýar. Mümkin dogrudur, men ýok diýjekler. Ýöne men diýjek bolýanlarym ine hemme gurumlara ýüzlenip şu maşgala prezidente ýüzlenip hiç netije galat bilmedi. Gelip opozisiýa şu meselelerini alıp inni opozisiýa daşary ýurtda gurumlara üstüne çölämese Türkmenistanyň içinde adaletlik gazap bolar. Ine ünitlerin şöyle Şıkıyev'in ardaları ve şu ardalara bolan yani cevaplar. Yine mesela için şu cevap neyim ki? Hekimin cevabı. Ne şuraya hem dokumentler var, hem dokumentlerini şu maşgala berdi. Yani ben yeni bir dokument görüyorum. Türkmenistan Balkan Welaýatynyň hekimligi indiki dokument. Firdeli Türkmenistan Prokuraturasy Balkan Welaýat Prokuraturasy. Men aýdyşmýarly. Bular Balkan Welaýatynyň prokuraturasy ýa-da olam öňküsýaly ýa-ki işi çödýär, öňküsýaly tasdikleýär. Soň bular Genel Prokuratura ýa-da ýene şu Balkan Welaýat Prokuraturasy materialy gelýär. Ýene Balkan Welaýat Prokuraturasy edilýär. Her wagt egerde sen ministersiýa ýanynda, egerde sen prezident ýanynda indi komissiýa dönerilmese ýa-ki merkezden ýagny baş prokuraturadan ýürütek komissiýa gidiyor. Komissiýa bir sülçü gidiyor. Ondan cevap berýär. Genel prokuror cevap berýär. Men bağladım. Şu materiallar şuraya doğrudan şu zatlar var. Şoň üçin şu maşgala bütün dünyada Türkmenistanyň adaletlik ýok diýip gezip ýörenni aýdýar. Şunu düzeltmeli. Şoň üçin şuraya edilmeli işler gaýty başgaça edilýär. Ýagny vilayet prokuratura ýene de öňküsülçe dokumentler verilýär, olam tasdiklap goýýar, öz ýalňyşyny ýene hemme zat dogry diýip tasdiklap goýýar. Men diýjek bolýanlar. Prokuratura, polis gullugy, MHM, sudlar bile bir korrupsiýon schemada. Bir-birine pul berişdirip, bir-birini gorap, bir-birini gorlaýarlar. Olar halk bilen işleri ýok, adalet bilen işleri ýok. Biz olara dayanýar. Hükümetde yani devlette yürüte bir organ var. Adamların haklarını koruyan organ. O haklarını korumak ayti adamın haklarını bozayan organdır. Öyle içinde eden korrupsiyalarını yani hiç yenip bolan. Ben şunu düşünecek bolan. Yine baş prokuratura neyme diye şol yani materyaller Şıkıyev'in Türkmen Cinayet Kodusu'nun 111. maddenin 2. bölümüne göre 20 yıl adaletinin mahkum edilenlerini ardağında getirilen dilelerinin tasdik bolmadygyny şeyde de cinayet işinin öwrünülip gaýetiniň bu hüküminiň kanuna laýykdygyny we tekdiplama getirmekliginiň esasyň ýokdugyny size habar berýär. Ýagny şu ýerde kanun bozulmagynyň esasynyň ýokdugyny habar berýär size. Ýene de Balkan welaýatynyň ýani prokuraturasy. Indiki dokumentda serdeliň hormatly izleşler. Yine Türkmenistan Baş Prokuraturasy. Balkan Welaýatynyň prokurory 1-nji derejeli jurist Aman Muradov. Yine de Aman Muradov
Haçanda sen Türkmenistan baş prokuraturuna ýazganda ýene de Aman Murat jogap berýär. Yani şuraya baş dereceli müdürlüğün müdürü, birinci dereceli jurist ne jogap berýär. Şu jogapda yine de şular, yani Balkan vilayetin prokuraturan çıkaran, ön çıkaran netijesine etaslan, yani futbol edik koy berýärler. Hiç il derine yok, hiç il nimede yok, hiç tat yok. Yine şuraya iş prokuratura meselesinde. Yine iyiliği derlerinin vatandaşlar, şul hat Türkmenistan'ın ýokary kabiliýetine berýär. Türkmenistan'ın ýokary kabiliýetine berende men Türkmenistan'da ýaşaýan köp yani kabiliýetler tutdum. Men kabiliýetim näme işleýän bilýän. O wagtlar korrupsiýa bar. O wagtlar korrupsiýa bolsa da bir 50% yani öz hakyny gorap bolýan. Hökümet degişliler hakyny gorap bolýan. Ne şurada da hökümetin degişliler problemi. Bir maşgalan yani 6 hükümün maşgalasy özü ýokka öldürilýär. 5 tane tıllar öldürilýär. 5 tane yani cinayet adam tapılýar. Bir-birden. Birinci kandidatur kabul edilmeýär, çıkybyň maşgalasynyň ikinji kandidatur goýulýar. Urup getirilýär. Üçüncü kandidatur, 4-nji, 5-nji, şu 5-e getirilen soň bu korrupsiýa sistema, yani adam haklaryny gorayan gurumlaryň korrupsiýadygy belli. Elbette soňky variant galýar, 6-njy variant. Arda berýänler batdan gömülip oturýar. Ine Firdar Bermuhammedowyň görkezmesi. Näme etdiňiz edin? Adamdan yani kelleler almadın. Ağzından hiç tat çıkmasın. Sizden konstitusiýany torayan yok diyen sözlerim ine hakiki yerlerdeki neticeler ve manisi. Yine hormatly dinleyijiler, men size Türkmenistan'da bolup geçen bir kanunçuluğun neden dörýänligini, ýokardan dörýänligini ve aşağıda son neticelerini görkezdim. Ol dine Azat Şykyýewiň yani Hojadurdy Şykyýewiň maşgalatynyň duşun bir adalatlığı dine bir maşgala değil. Hemme bak. Senin TikTok'da doğru bir kanunçuluk. Kimin güýjü köp, kimin pul köp, kanun soňky MHM polis etçiline diýär. Biz eğer Türkmenistan'da korrupsiýany ýatyrjak bolsak, birinji bilen korrupsiýany döredýän, hukuk gorayan gurumlar bilen görüşmeli. Anladın? Şolardan başlamaly. Ondan men prezident bilen onun milli lideri bilen biz ýanky başlamaly şolardan, şol ikisinden. Şol ikisini biz egerde çalyşyp bilsek, onda elbette aşağılaram çalşarlar. Ya da gorkup çalşarlar, ya işten giderler, ya da biz onu tutar. Şoň üçin bal kirliden çüýürýär diýişýäli, Türkmenistanyň diktator sistemada kirlisinden çüýürýär. Gurbany we Serdar Berdimuhammedow. Hormatly dinleyijiler, şul ýanky videoň aşagyna toraglary ýatsaňyz häzir men şolara jogap berin, efir gidip durýar. Indiki dokumentde serdelin ine baş prokuratura jogap berýär. Şol mesele boýunça birinji kadiýetiň ýolbaşy, ýokary kadiýetiň şikaýetler we arzalar boýunça müdiri Çarif jogap berýär. Çarif jogap berjek bolsa kabul etmeli, görmeli meseleni, öwrenmeli meseleni, onsoň jogap bermeli. Ine şu ýaly jogaplaryň netijeleri şo birda, şoň üçin görkezip durmaýyn. Iň soňky nimeden görkezip Adalet Ministrligi. Ine Adalet Ministrligiň diýär, o bizim işimiz däl, ol ýagny prokuraturaň işi. Başla. Onu prokuraturaň işi bolsa, siz näme işleýäňiz? Näme çıkdy Adalet Ministrligi? Näme iş işleýär Adalet Ministrligi? Eğer kanunları meclis çıkaryan olsa, şöyle yürüyüte, yani yürüyücü komitet bağı olsa, yani yürüyücü taraftan çıkaryan olsa, onun Adalet Ministrliği neyemedi? Adaletçi, ombudsman, on yanında baktırlar. Onu men hiç tat etbilemek deyip yüzlerine aydı. Eğer de prokuratura etçerini ediyen olsa, demek hiç yerde sen qo'lub alt bilen ok öz haklaryny goran yani. Ine şunu da diktator sisteması diýilýär. Şu sistema diňe vertikal bir adam üçin işleyen sistema, bir tohum üçin işleyen sistema. Şoň aşağına başka adamlar şu sistema işleyen ok, vurulan ok. Bu sistema diňe bir adama
yani bir maşgala bolýar. Maşgala başy jellat, kezzap, pullary oglap ýören bir serhoş, narkoman Gurbany Berdimuhammed. Öz-özüni milli lider edip ýören bir haramzada. On ogly, yegenleri, gyýdy, Türkmenistan büdjetini dağıtıp ýörer. Öýlen. Ine Türkmenistan. Şoň üçin näme ötüş bolmaly? Aýdyňar. Biz nirä gidýär? Aýdyňar. Men saýdym. Biz hiç ýere gidemdik. Biz ýyra gidýär. Biz gömülýär. Ýeň aşagyna gömülýär. Türkmen halky pytrýar. Bizim diýejegimiz diýär. Biz geljegi ütkötmesek, bize derek gelip Amerika, Ýewropa, Özbekistan, Gazakistan, Afganistan gelip düzeltmeýär. Men şoň üçin ýene oraya sevgilenýär. Şu Şykyýewiň mysaly size mysal bolmaly. Egerde ünitör terseňiz her maşgalda şuraya bir düzgünçilik, bir adalatlyk bar. Siz agdyňyzy ýumyp gezip ýörseňiz, her kim öz ýerinde öz haklaryny gorasa biz şuna ýetmez. Ol maňa da degişdi. Diňe de. Indi hormatly izleýişler, gelin başga da terdirin, men size bir näçe informasiýa bereýin. Şu nime boýunça. Ine tyllary Şykyýew öldürdi. 8 maňyk bilen açylar gitdi. Doguny aşyrdydy we mer Şykyýewler basyrly. Aşyrdyda 20 ýyl berdiler. Ýa-ni mere 20 ýyl kesildi. Bular 10 oğul. Ine orgynyň netijesi 5 adama öldürdü diýip boyun etdirip, onsoň ýene de pastradawjy, ýagny helak çeken adamlary basyp, şu maşgalatyndan adamlar basyp, ne şu ýaly iş yapdylar. Siz muňa näme baha berýäňiz? Ýazyn kommentariýada nähili garaýan şu. Dogry bolsa, onu biz çıkış etmeliler şu mesele boyunca. Biz ýanlantyrmalylar şu meseleni. Onu şeýle bolmalylar. Onu Türkmenistan iň bir jellat döwlet, iň bir gara döwlet, bikanlyk döwlet, adalet ýok döwlet bolup galmaly. Şoň üçin ýaryn kommentariýada siz näme pikir edýäňiz? Nähili, ýagny biz döwlet kurmaly, näme döwlet bolmaly? Şoň kurulan döwlet sizi kanagatlandyrýarmy? Kanagatlandyrmaýan bolsa, onu ýazyn. Meni kanagatlandyrmak şu döwlet, şu watan meni ne gorýar, ne dokumentime kömek edýär, ne arkamda durýar. Bul arkada diýilýän bize garşy görüşýär. Türkmen halkyny genosid edýär. Bizi dokumentsiz öýler, kogulýar, daşyrykda tutup oglap gaýýarlar, basýarlar diýip ýazyn kommentariýada. Ýa-da bizi tutup Türkmenistana getirip jaý berýärler, gurup berýärler, sosial kömekler berýärler, iş berýärler. Bu ýaly paraga dapmanymyzdan diýip ýazyn. Indi şu Aşyrdyk Şykyýew boýunça bir oğlan 1970-nji ýylda doglan, maşgalada hiç ýerde işlemok. 3 tane we 2 tane oğlu var. Ünitörüm. Bir maşgala ýeketeki işleyen adam alyp birbirine basýarlar. Indi şu maşgalady 5 tane çağa yarım yetim alýar we eklenç ýok. Şu näme ötmeli? Näme mektep ötmeli? Näme eşikler almaly? Näme çöre ýmeli? Näme öýlerini saklamaly? Kim şuna jogap berer? Serdar Berdimuhammedow kim şu zatlara jogap berer? Halkyň çykyp aýdylýanyňmy? Aýdylýanyň. Sebäbi biz saýlamyz, siz maşenik, setlerinde oglak gelen adam, halktan gaçyp ýören adam, çäreçi, çäreni açanyňyzda hemme daşla bolmaly, ýanyňyza hiç kim gelmeli, halktan okýar. Özüňizde prezident diýmek utanç. Senin üçün utanç bolmaly. Merkezi telewiziýa we radio Gahryman arkada ya da arkada Gahryman arkada alabaly Serdar diýende siz ýeriň aşagyna ýermeli. Doğrudan. Siz şu iksany aşyrdyr bilen. Men şolary da diýen ýok. Şol ýöne koý adamlar mert bolup türmede häzir otyr ağlaman, nemetmän. Doğrudan mert bolup şolary görüşýär. Sizi bir tutanmazda inanın bir adam dünýäde ne doğru arnaşyň, ne gyýdan çağıran ağlap bize haşy etmeliler. Sebäbi sizin kimdiňizi we sizin haýry ýagdaýda halk sizi ýigrenýändiňizi sizden gowulýar. Sizden bilýär. Näme köçede gelip adamyň ýüzlerine serdiňiz. Çäre açanyňyzda çağıran ýaşlaryň
yallakların yüzlerine näme serediýän utanan zokmy? Bir azajyk nam salym bolsa sizde, siz bara şoň yüzlerine seretmelerini bagşlamas bolar. Ine diňe şu iki adam üçin aşurdurdy we mel we ölüp giden tylla gözel üçin we özüňiziň gurun halka garşy sistemaňyz üçin halkyňyna giýje güni bagşlamas bolar. Mel Şykyýew 1977-nji ýylda dogulan, maşgalasy muallim bolup işleýän iktan gyzady bar, yetim bar. Bolýa mu maşgalasyna aýaly işleýän muallim bolup. Şu maşgalada olar öýlerini ekleýär bile ýöne atalyp tertibini, terbiyetini kim berýär? Eger atasy bir güne türmede ýatan bolsa, şu çağalar näme gören okmy, bilen okmy şu zatlary. Şu çağalar näme şu meselen, şu ýalatdygyny bilen okmy, eýýem iksan adam olar maşgala gururlar. Türkmenistanyň hökümetiniň bir kanunçylyk edýänligini, bir adalatlygyny ömürlük mysal hökmüne özüne aldyrar. Ine siz bununla özüňize düşman özüňiz döredýär. Şykyf 6, ýagny ölün maşgalan adamsy. 85-nji ýylda dogulan, öldürülen aýal Şykyf tylla göýülen 3 tan gyzy bilen 2 san oğlu bar. Ýagny umumyň 5 ýaş. Olam ýetim bar. Ejesi ýok. Häzir 6-ny MHM polisler bolsa da goýberipdirler, saklap goýberipdirler. Bolsa da 3-nji doganyny basmandylar, bolmasa öldürülen maşgalanyň ýanky ernäm basyp çağlaryny dogry 100% yetim bilýän bir kanun ýagdaýda gezýän, haklary bozýan, hukuk goramayan gurumlar olur, şonu da ýanky idermen etbilýär şolatdyr. Indi hormatly izleýär, şu materialy men size näme çykyp görýän? Men Serdar Berdimuhammedow ýüzleýän. Ine Hacıdurdy Şykyýew o ada. Ýanky çykyşyny men ýene bir görkezýän size, görürsiňiz. Şol adam prezidente ýüzleýän. Öz videosunda. Lütfen derdim. Kahraman. Ine şu Hacıdurdy, yani o da adat diýen, adat adly o ady Hacıdurdy Şykyýew prezidente ýüzleýän. Men şunu prezidente eşitdirjek goýan. Ya bizim efirlerimizde görýän adam eşitmişim. Kahraman arkada, kahraman muharrir bolup işläp, ejemil orada öýle hojulukçy bolup, 6-4 ýyly kemaly getirip, arasynda halal rahmet çekli we ýaşan döwrüňiz aldanmadygy öwüt nasihat berip, dünýeden ötdiler. Iň kiçi doganym 6 garlyğa miras düşer bolup, 6 götürläwler maşgala durmuş bolup, 2 ol 3 ýyly kemaly gelip, agly bir maşgala bolup, edýär arkadaşymyň halal rahmet çekli we aldanmadyk diýen döwlet adam üçin diýen şaharlarından uğralıp, yaşak yor kalıp, 2020-nji ýylyň tentýär aýynyň 27-sinden 28-inde geçilen ýyjesi. 6 ýylyň ýoklugundan peýdalanyp, maşgalaty tylla ödeli gol öldürüp, 28-inde ýyldan gelen polisiýa, hukuk bilermen işgärleri, öýde terjemini işler geçirenlerine tylla 80 manat üçin öldürildi we öýün bir gapsynyň açakyň gowulan bidirildi, gelen hukuk işgärleriniň aýan boldy. Dernew döwründe kanun hesabynda adalatly çözüp tezemin mady ölüm açakyny tapyp berip şu agyr jenaýaty aktyp berip boldan ejem ortada agyr jeda bermeklerini aýdan sözlerini garamamy. Dernew döwründe 5 adam tyladyr men öldürdüm diýip boýuna goýanlaryny 45 ýyllap tezemin mady ölüm açakyny talap edip gözläp berdiler. Benim 2 doganymyň üstünden düşüp, merhum tyladyryň ulugy serwedeli 45 ýyldan soň mektepde 16 ýyllap alyp galyp, Borat Berdim Hömet prokuror üçdi. Orkudyp 2 agatyny gördüm edi. Balkan welaýatynyň polisiýa we hukuk işgärleri işler öňürmany. Ortadan 80 manat öýün açaryny aýryp, 2 doganyma ýygyderdi. Sud karar berip 3 ýyllyk gonnaşdyrlyk alyp, hukuk işgärleri wezipelerinden peýdalanyp 2 doganymy üstün maň görkezip 6 ýylyň pul ýok edip, öýün açaryny kanalygyny edip, 2 dogany bir güne abatdan mahrum etdiler. Edil arkada tyladyň bölümine sebäp bolan 80 manat we öýün açaryp şeýdi.
adaletli paytahtı kahraman arkadağımı Akbitber Kurul'dan muhoddet elimden anlatışıyorum. Kahraman arkada. Kahraman arkada. Kahraman arkada. Şiiri bir masrafı Kur'an'ına anlatışıyorum. Hukuk işlerler, işin onurman, velifelerinden hıyanat peydalanıp, şiiri bir masrafçılardır ve yahiyetmedik sağlarımızı ve gelirlerimizi ve doğrularımız tütümedi. Kapı paylaştırlar bilen, tövür, kanun hesabına kefillerinden hukukları kemsidir. Şiiri bir masrafçılarlarını onlar avunuk sağlan, yeni atası yetim oyu. Sağlarım havanda. Kahraman arkada. Şimdi hormatly izleşler, men şu videoni näme görkezýän? Ene bir adamma diýje uny ýatman, senin hakyňy goran, men Türkmenistany östürürüm. Her adamın Türkmenistanda begin ýaşap, ýagny men şoň haklaryny goranda edir dağ ýaldyran ederni bir söz beren adam. Ben şonan bir dinlämin, näme diýär? Bu adam şu video ýa-ni görkezlen şyhyň ýagny ýüzleniş videosy edir şu adama degişli. Ünsülen serdim ve biledim. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onun paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly gasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekmi? Kadam berýär. Bize garaşlyk goramak, beýtarplyk goramak gerek gel, siz onu yitirdiňiz. Serdar we Gurban Berdimuhammedow. Siz Putinin gullary. Bizim garaşlygymyz ýok. Siz garaşly. Siz Türkmenistanyny Putin'e garaşly edip goýduňyz. Bizim beýtaraplygymyz ýok. Putin bök gelse ılgap diýje garşalýaňyz. Putin toğruda näme Gurban, sen näme gelin aeroportda? O ne men hojalyň öldü, bu ýola adam gelende men näme etmeli? Utanman aýdýan şonu. Hiç ýere Putin döwletde baranna bir prezidentim garşalamak. Ýöne siz şonu bagly, şonu garaşly bolan soň siz onuň öňünde prezidentlik statusyny aldyňyz. Halkyň öňünde siz prezident däl, arkadagam da milli lideram däl. Siz ýalyk adamlar Türkmenistanyň iň mahkara adamlary. O wagtdaky jerki size berip bolan wagt hemme zat nogurlaryny turgularyna çeldi. Şonu ýaly binamyz. Döwlet onuň pomsyzy. Ya sizde döwlet bir jogapkärçilik barmy? Ýok. Gyýdyňyz gidip hökümetiň hazabyna, hökümetiň samalyotyny ulanyp, hökümetiň adamlaryny ulanyp, hökümetiň pullaryny soğup, hökümetde işlemeyen adam bütün dünýä liderler bilen duşup, o näme işläpýär? Maskarçylyk dämi? Bütün dünýä. Serdar Berdimuhammedow bütün dünýäde boş baklaşyk adyny aldy. Türkmenistanda bir zat gurnoda adamlar prezidentler öz aralarında guluşa, muňa daşy lakamatan oklar, muňa da aýdan oklar, diýär besполезно boş baklaşyk. Gurban Berdimuhammedow ýa halk bilen okdur diýäňmi? Türkmenistan siz dolandyrýar. Uğruna da yol veren yok, hiç kimede yol veren yok. Siz ölseniz, şunu pıtıraya avtomat. Biliyor musun? Gıydığınızdan köçüde doğrularlar, oğlunuzdan hemmetten tatval yakal. Ben şunu size duyduracak olayım. Hormatly dinleşler,
Ine men şu videonun aşağına yürüytü, hoca durdu, çıkıyım, yani oğu adi, azat çıkıyım, koordinatlarını koydum. Häzirim yürüytü, Serdar Berdimuhamedova, yani yanca, diyeceğimi ümid edip, haklarını koran, men prezident jogapkärçiligi alýan diýen adama ýüzlenýän, ine ýazyp alın, ruçka alın elinize ýazın. Hojadurdy Şykiýew, Balkanawat, yani Balkan vilayetinin Balkanawat şäherinde yaşayan adam. Balkanawat şäherinde 211/1345 salgytynda yaşayan adam. Balkanawat yaşaýjysy. Telefony +93 993 71 25 07 33 gaýtalýan. +993 71 25 07 33. İkinci telefony +993 61 25 52 85. Gatylsak ýagdaýda şundan habar alın ve şun hakyky adalatly meselesini çözüp berin. Biz ine opozisiýaň bizi bolýan adamlaryň tarapyndan size ýüzlenýär. Siz şunu çözmeseňiz, şunu häzir ikinji seriýa şu materialyň. Üçüncü seriýasynda biz Türkmenistanyňky edýän demaşlarymyzy size beýan ederiz. Dördüncü seriyada biz bütün dünyada spetsdokladçyk, OON, Reporter Bez Granic, jurnalistler hemmetini biz yani habardar edip olardan netije alıp çıkış ederiz. Beşinci seriyamızda biz bütün dünya yolbaşçylaryna bildirir. Sizin kimdirinizi, sizin yüzünüzü açar ve siz şu zatları gollap, gurup şu sistemany taklaýanyňyz ve 250 milyarddan gowrak pullar oğurlanýany ve audit Türkmenistanda etmeniňizi haş eder. Biz sizi goýbermersiz. Wagtyňyz geldi. Hormatly dinleýärler, inni biz öz ikinji temamyza geçelik. Men şu ýerde siziň bilen guruluşak bolýan ine DWT Halk Hareketi ve beýlik aktivistler 5 ýyldan gowrak görüşüp gelýärler. Et tutulýar, öldürilýär. Yani bir güne ýagdaýda türmede saklanýar. Bir güne ýerde biz söýülýär. Biz hemme zatlar uýurdyk. Inni biz netijeleneli. Şu rejimi biz aýyrmaly. Hemme rejimler garşy opozisiýa görüşende hökümet finans tarapy bolýar. Ine opozisiýa finans näçe kömek etmeli? Opozisiýa jemgyýetiň gäpitlerini gorumak üçin dürülýär. Bunu unutmalylar. Bu yani prezident olup sizin pullaryňyzy oğurlamak üçin näme? Bu sizin behbitlerini gorumak üçin ýürütilýärdiňi gurmak. Ine opozisiýa. Onun içinde nomenklaturny ol oğurlar we gellikeriz fiyatlar. Orada Hudaý saklasın. Pula aňyza dursun. Hälen Türkmenistan talap ýolur. 7,5 milyarda diýjegini görüşýär. Ýene Türkmenistanyň her bir adamy, her bir grajdany şolar Türkmenistandan alaýsa, biz şoň her bir adam şo pullary kadyna goýmaly, bolmasa Türkmenistan batkaly. Ine şolar näme üçin görüşýär? Indi etlenip ýurtda demokratik opozisiýa bar. Demokratik opozisiýa adam hukuklarynyň bozulmagyna garşy görüşýär. Jemgyýetiň fethini halkara edaralaryna, halkara gurumlaryna ýetirmek üçin görüşýär. Hökümetiň cezasyz hereket etmegine täsir berýär. Ine bizim işimiz. Ünserim, şundan başka iş ettikmi? Ýok. Diýmek, biz sizin tarapynızda. Biz sizinle barikadan bu tarafından, barikadan o tarafından ýegenler, Serdar, Gyýzy, maşennik, Burwanly maşennik ve şolar saklap duran ýarlaklar bilen ýanky hukuk bozýan gurumlar. Korrupsiýa. Şonuň üçin biz ýene bir sizi düşündirýär, biz sizin tarapynda, biz sizin behbitleriniz üçin basylýar, ölýär, görüşýär, hemme diýär. Maliýe gollawy şahslara däl, ýagny menýalaga däl ýa-da birine däl, jemgyýetçiligiň gözegçiligiň mehanizmini gollamak üçin, ýagny jemgyýeti östürmek üçin, jemgyýeti gorumak üçin, şu mehanizmi gollamak üçin berilýär. Sizin berýän pullaryňyzy men jaýar bilemek, ýa bir zat edilemek, ýa amanat satdyk. Onu aktivistler çödýär, seredýär. Şonuň üçin ine biz sizden maliýe kömek diýenmede, finans kömek diýenmede ine şu zatlara edýär.
Men misal getireyim. Şun günü giyice günü Gurban ve Serdar Berdimuhammed ve onun gyzy giyice günü ünferin korrupsiya edip özünü diktator saklamak için giyice günü hareket ediyor. Indi men size soru koyayım. Sizin her biriniz öz haklaryny gorap ya da şular ýaly diktatorlar ýaly onun tokumy ýaly hareket edip gördüňizmi? Bir jygy ýok. Siz öz geljeňizde, sizin geljeňizde göreşýän bir hereketi finans kömek gördüňizmi? Ýok. Golluk berip gördüňizmi? Käbiriniz ýok. Men umuma aýdýan ýok. Geljeňiz üçin diktator ýykyp geljeňizi gut berýän edara bir näýle bolsa bir kömek etdiňizmi? Finans, golluk, kommentariýa, video paýlamak, baran ýerimizde gollamak ýok. Anladın? Warşawa barýan protest edýän 3-4 adam. Näme Warşawada 20 000dan gowrak türkmen bar. Maska, kaska ýep durupdurmakmy ýa-da? Durupdurýar. Fitchi dip restorana barýan personal gatşýar. Bizden gaçýanyz. Bir kömek etmeli adamlar siz bizden gaçýanyz. Türkiýede de şeýle. Birden tuğrada düşämedin. Ondan biz size näme kömek edelim? Bir düşünürmü? Siz bizden gaçýan bolsaňyz. Bizim et biljek adamı diýär. Çykyşlar, protestler bar hökümet işlerini tuttup görüşýär olar. Şunu ýaly bir kançylyk bolsa aýdýar, bütün dünýä ýaradýar. Biz näme ýeňeli şu diktator? Ondan siz aýdýanyz, siz boş işlat eden yok. Boş orada arkamda duran yok. Finans kömeği eden yok. İşlat eden yok. Geleceğinde, siz geleceğinde yani bir pervay terediyanız. Ama siz geleceğinde ne? Bu rolü kaçanla siz geleceğinde bir pervay terediyanız. Lütfen. Her kimin yağdayı var. $3, $5, $7, $10 kömek oluyor. Onun sen garip bolan, onun sen erteki gün Türkiýanyň deportasiýon lagerine düşmüyorsun. Kömek etsen. Türkiýanyň deportasiýon lagerine düşen adamlar 3 000 dan 10 000 dolar çeldi. Näme? Ýani general konsulu, Türkmenistan general konsulu pul berýär. Belli, ola netip bolsa Türkmenistan şaşmaly bolsa birinji batyrýar şolardan. 3 000, 10 000 tapýany 3-5 dolar öz geljeğiniz üçin tap bilen bol. Ol bir. İkinci, ine opozisiýa diýenizde, siz pikir edýäňiz biz öz hususy işimizi edýär, men kakanyň işini edýär, öz proýektimi edýär. Ýok. Erteki gün kim prezident bol? Hiç kime ýa-ni garantiýa berip bolmak. Siz saýlaýaňyz. Siz berýäňiz. Siz vermeden prezident aňarda dursun. Saýlanmarsam hiç ýara. Şoňçy bizde şu mümkinçilikler berýär. Siz özüňiz saýlan. Kim sizi arkaňyzda durur? Kim sizi ýeňişleri getirir? Kim sizi östürür? Kim size mümkinçilikleri açar? Gerlikariz ýalyklarmy? Gerlikariz Ýewropa gelibem işler eden o. Aktivistler töýüp ber. Proýekt, jadanyň proýekti. Ýewropa gelibem integrasiýa edip, ýa-ni demokratiya düşünüp, sistema düşünüp, görüşüp, ya da şonu gollap, ya da ağzından çıkışlarından çıkan olar bu sözler. Niyaz Farka yallık edip gören adam içinde, rejimi gollap, korrupsiya edip gören adam daşına çıkıp, kahraman olup, yani opozisiýony olup. Nomenklaturna opozisiýa. Öldüğünü gorumak için. Şoň üçin kimi gollamaly bilen yok murada. Maşenikler boljakmy ýa hakykatdan çykyp görüşýän, öz pulunu oýan adamlar boljakmy? Kim sana ýeňiş getirer? Kim sana ýeňiş getirenden soň arkaňda durur? Sen ýalyp durur da. Öňkü hökümetde ministr bolup atlary, pullary oglap beren dururmy? Ýok. Öňüm durmady, häzir durur. Näçe aktivist ýa-ni çykyp gollady? Näçe basyldy? Atlaryny guraýtdymy? Abdullah bilen Alşer boýunça olar agent diýär. Kirlisi bağım şol adam. Mene yok. Biz onu opozisiýa diýip hatap ederiz. Opozisiýa garşy görüşen diýip hatap ederiz. Ine şoň üçin garaşsyz maliýeleşdirme bolmasa garaşsyz siýasat ýok.
Bizim zakatçımız sizin için işleyen. Eğer de siz bize pul vermeseniz, onu iyeti kununu demokratik başlanışlar rahatlar tarafından maliyelaştırılıyor. O Amerika tarafından, Avrupa tarafından ne? Eğer Amerika pul olsa verse onu Amerikan ihtiyarı var. Biz onu karşılığı oluyor. Avrupa pul verse biz onu karşılığı oluyor. Şunun için alamız o. Soramız o. Halktan alışıyor. Halkın içinde kim var? Halk var, yönü koy halk. Hemmeden işliyor. Yani daşından. Daşından 45% işliyor. Ne yani $3, $5 vermek kıyım yok. Bir de 10 da pul gerek. Yerin pul olan yine fondlar yerden açılıp oturuyor. Şöyle geliyor. Aktivistler cemden karar çıkarıyor ve şu boyunca hareket ediyor. Men pula koşulacak yer. Siz ne açık koşup bilen olsanız, men bir ulu böyle onu koşalım. İnşallah. Qaytip, yani şu pulu bağlılarla qaytip menim koşalım. Şeydik görüşelim. Açarıyor olmalı. Geleceğimde de açarıyor. Şunun için daşından pul aldık ve daşının tehirine ecil oluyor. Biz etmeli ama. Başka bir yerinin taslamasını eğer de etsek onunla başka bir yerine kılmadı etmeli olacak. Ona mı etmeli? Biz dine halka yıkılma. Halkın içinde duru gruplar var. Yönü koy adamlar, işleyen adamlar, bizmeyenler. Onun için $5-10 pulum değil. Bunu kofi içinde oluyor. Şunun için biz halk olup şu meseleni çözmesek bunu anladın. 5 yıllar görüştük, şunu getirdik. İnni şunun başla netice kazanacak olsak bizi finans verir. O finansam menetide gönaydı. 100% Türkmenistan'ın içine. Türkmenistan'la görüşenler, kuşkunla çıkanlar hemmelere gider. Biz Granka gavaritler almalı, biz dinamikler almalı, soğutkolar almalı, sim kartalar almalı, internetler, yürütülüşlerin köp zat almalı. Komandirovkalar, gasinsalar, onun nimelerini tölemeli, çıktıcılarını tölemeli, önünün pul vermeli, kaş etmeli, riskleri olur alıyor. Türkmenistan'ın içindekiler problema yok, riskleri alıyor. Ülmene taya. Hatta çıktıcılarımız belli. Doğru değil mi? 1 aylığa, 2 aylığa, 10 aylığa, 1 yıllığa ahir senin maşgalan var. Benim maşgalan taşlap ılgımalı olayım. Sen ertiden gidemde işleyende pul alıyor, maşgalan saklayama. Şunun ertiden gidiyor, risk alıyor. Erti tutulsa basılıp gidiyor. Kim kömek ediyor? Onun advokatına pul vererek, onun yanıtı golluğu vererek, türmeye varmalı, nimelerini etmeli, golluğu vererek. Olur bulmasa, siz bizden neye mi kazanıp bildin deyip aydıyanız, biz kazanıp bilecek adımızı ettik. Tutulduğum, basıldığım, vurulduğum hem de adamlar. Barmalı ya, Türkmen apozisiyalı Washington'da protestler geçirip, New York'ta protestler geçirip, Varşava'da, Ukrayna'da, Paris'de, Germanya'da protestler geçirip, Gollandiya'da geçiriyen apozisiya yok. Merkez Asya'da babşalayan apozisiya yok. Biz ettik şunu. Neyse biz ettik, neyse size yani çıkışlar ettik. 2010 olarak ben çıkış ettim. Türkmen halkının cemiyet düşüncelerini üstürenip, konstitüsiya fikirlerini üstürenip çıkış ettim. Fikirleri çalışayım. Dinemen, beylik aktivistler diyeceğim mi çıkış ediyor? Ana Talip Abbas. Diyeceğim mi? Hatta Talip Abbas'a da finans kömür ediyor. Şunun için indi biz seriyozda netice kazanacak olsak biz seriyozda işlemeliyiz. Formatlı ilişkiler. Başka olmayan. Yine küçük koşunlardan yine apozisiyon finansı ben öğrenim de yani Fransa'da bir şu adamın, ağzaların ve adamın küçük koşunlarından var. Öğretmen, ulu korporasyonlar pul veriyor sonra yani 5 tane korporasyon işlemedik diyor. Yok. Küçük koşun eden adamın pullarını apozisiyon gerek ediyor. Onunla sen şunun vatanın yok, hükümetin yok, sen qollayan, sen arkanda duruyan, dokumentten ılgap omut berýän, qaytyp sana garşy uğraşýan, gije onu seni tutup alýan, wurýan, öldürýän hökümetin var. Sende hiç tat yok. Vatanın, vatanını eline almak için
o hükümet kurmak için edimler etmeli. Eğer de sen bir manady şulada koymasaň, sen şoň şäher temde. Sen şoň gadryny bilmeýän. Sen şoň gerekligini bilmeýän. O Türkmenistanyň garşylyk ýokurdan gaçdy. Niýaz derrew ogurlady. Ne intelligensiýamyz, başlan nilo intelligensiýamyz, ne biziň adamlarymyz, ne biziň siýasatçylarymyz agyny açyp bilmän galdy. Ine bir adam hemme adam ogurlady. Men görkedim 20 ýaşyny ýyllar mäňe ogurlady. Ogurlak gelýärdi. 90 ýylda garşylyk düşdi, onu derrew süpürip aldy. Bir günüm adatda ýaşap bilmedi. Şoň üçin vatandaşlar, egerde watanny men patriot diýip pikir edýän bolsaň, siz watanyň üçin, ýygyny almak üçin çykdyjyňyzy bermeli bolýar. Çykdyjyny bermeli, öz goşunyňyzy goşmaly bolýar. Hökümet hemmämiz tölemeler, ýagdaýy ýok adamdan näden tölegini aljak? Ýagdaýy ýok adam video paylaşmaly, maşgalatyna gurulmalar etmeli. Ýagny biziň videolarymyzy ýaýratmaly, kommentariýa ýazmaly, gana başga kömekler etmeli. Ýöne her bir adam herket etmeli. Biz 4 milyon olarak. Anladın? Yarım adam edilmedi, şol ýok bolup gidiyor. Uruşmagam köşke barmaga beripler. Şoň üçin men haýyş edýän, taryhda demokratik hereketler uly donorlar tarapyndan näle halkdan gelýän kişirek goşunlar arkaly dolundurulupdyr. Şoň üçin men her bir Türkmenistanyň grajdanlyny edilýän. Laytada Türkmenistanyň daşynda. Kim kömek edilýän bolsa, häzir fondlar açylar. Tali we menem gruppa dayanşam şo bir fond. Şoňa ýa-da goşup goýmak. Şo pullara aktivistler üýüşüp ýa-da nira harç etmelerini aýdarlar, onun dini Türkmenistanda. Galan çykdyjy daşyna öýünler eder. Onun Türkmenistana sizi gaýdyp geler ýaly. Türkmenistanda ahirna netijeler bolur ýaly edilýär. Şoň üçin bize kiçi bolsa da iýdirlerli kömekler gerek. Ýa biz görüş durulmaly. Biz görüşmeli. Haçana çelli öz inisiativamyz boýunça, öz ýa volontörlüğümüz boýunça işleri. Bir ay işlerden 2 ay, 9 ay, 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl. Ahir diýerdim, bul halk öli. Bular hiç şart edenok, zatip netije gelip bilýär. Biz onun netije gelendik. Biz de gatda ýa. Biz sizin üçin işler. Dine bir näçe däl köp adamyň şularda gatnaşmak gerek. Hatta simbolik golluk hem şeýle diýmegi anladýar. $1 berýän ýöne sen watan üçin hereket etdiň bolýar. Sen watan düşmany näde sen watan üçin hakyky agyr ýagdaýda şu watany agyr ýagdaýdan çıkarmak üçin hereket etdiň bolýar. Dogry düşün. Sizin berýän pullaryňyzy Fransaň şotlaryna berýär. Fransaň şotlaryny ne nalog inspeksiýasyň barlamagyna hakkı ýok. Şuraya gurumlaryň ne hökümet. Eger barlajak bolsalar meni barlar. Meni öňe barlap ýörler hemme arasy. Sizi barlar ýaly. Siz kişat jinaýat iş edemler. Siz bir opozisiýa demokratik, onu da demokratik opozisiýa boşun ýagny adalatly üçin, ýagny prozraçnys, ýagny ýaktylandyrmak üçin, kanunçylyk üçin we kanun hemme zatdan ýokary bolmak üçin boşandylar. Onun üçin basmaýarlar, onun üçin gaýtyp tiri öwýärler de goýýarlar. Bütün dünýä. Şoň üçin sizin geçiren puluňyzy ne rejim at biler, ne rejim bart biler, ne bankdan torat biler. Ine saýlawlar geçirdi ya, bir adamyň agy çykdymy? Ýok. Allah Murat Rahim näçe şantaj etdi, hiç adam berilmedi. Bizim hemme danalar bar, ýöne hiç ýere gitmeýär. Hökümetleri görkezýär, ýöne hökümetleri de eline berenler görkezýär. Şol ýaly. Biz security ýagny howpsuzlygyň nämedigini bilýär, içini işläpdir. Ine şu berýän pullar bir baýlyk üçin näle eýsem görüşüň esas gural hökmünde ne şoň üçin gerek. Şoň üçin biz aktivistlara eger pullar öse hukuk kömegi, resminalar we tutnamalary işläp taýýarlamak, maglumatlary tejişdirleri, aktivistlerge olan maşgalaryna hukuklygy üçin, adwokatlar üçin we içinde protestler geçirmek üçin, içinde komandirowaşy rashodlar,
Yani telefonlar, internetler, odatlar almak için şu çıktıcılar tuğla. Bir de ummasız pulum gerekler. Milyonlar pulum gerekler. Mesela buna iyi. Şunku oğlu ertelki ütköşüklüğün bakanasını yankı anladılar. Şunu sen koşant koşsan erti ütköşüklüğün bolya. Eğer şunu sen koşant koşmasan erti ütköşüklüğün qaraşma. Bize katı inanman, biz başarılmaz eğer de siz kömek etmeseniz. Şunun için birinin netice gelelim. Bolun ne? Bizim taya, bizim taya. Bize ne mi kaldı? Finans olsa biz şunu tek tek edeceğiz. Atal oğlunun buluğundan tutup bir cenayet çakarıyor. Beylikler öldürdü öyle. Sodatlar görünüyor. Şunun için Grardın cemiyeti dürüdülüye yuvaş yoştan ve şu Grardın cemiyeti inip fikir etmeli. Yani kumuna TikTok'ları seyirdiyen, çıkışları seyirdiyen hemmeler adaletçılık istiyor. Hemmeler kanunsuzluk istiyor. Hemmeler yani ağırlık istiyor. Yani şu Grardın cemiyetinin itaatı fundamenti. Demek biz finansiyonlarda tayar. Şunun için gelin imlik yardım edelim. Biz apazitsa kömek edelim. $1 onun kömek. Hiç kime borçlat yok. Öz vatanın için sen finans koşyan $1 erti gün sen şu neticesine bağlı. Senin şu neticesini kazandın. Sen koşun. Erti yeniş olsa o Murat Kurban'ın yeniş der. Senin yeniş. Sen şu koşun. Senin benim yanımda durup şu neticen, yani yenişin neticesini almanı hakkın var. Değil mi yeniş ne? Başta bunları. Şunun için sizin Türkmenistan'da mümkünçülüğünüz şeyle olur, yeğenlerin mümkünçülükleri olur. Doğru haklanır olur. Biznes saç, 5% kredit, cayar 5% kredit. Köp çayları, yani şuraya yetim maşkalara padak verir. Hükümetimiz bay. Ol pulları yönü uğurlar. Men neyden pul alıp deyip ürkürdüm size çıkışlarımda. Şunun için hormatly illeşler, bir de finans kömek gerek. Tizden biz size hesapları veririz. Özünüz seyredin. Geleceğiniz gerek mi? Terk edeceğim. Siz bir zat koyyan olsanız, men üstüne bundan köp koyuyorum. Aktivistlerim koyuyorum. Hemmemiz işleyen. Şunun için işlemedik adamdan biz haşit bilen bak o gününü doğrudan görüyor. Yani onun bizim doğunu anlaşılır. Anladım. Erti gün Türkmenistan'a pul uğratmalı. Sen yankı daşırdı hükman gitmeli. Bağ kırın daşırdı gidip bul olup işlemeli. O da atladığın bir değil mi? Bir de gelişecek var. Biz bağ devletin grazanları yaşamak. Yani ben size şunu her vaktan bitireyim. Hormatly illeşler, şununla men YouTube efiri motoryan, sizin hemmenize birinci bilen jantarlı arzu ediyen, durmak yok ve diktatör hükman yenemeli. Bizde başka varyant yok. Ben kıyıska sizin sorunuza cevap vereyim, eğer bağ olsa. Hocalıçlık o adat 5'ten sarıfa, onu ben yazdım. Adamlar kırmızı yarın efira. Murada, salam aleyküm, umutmayaları kepler zor mu? Kepler kovu işleyen. Adamlar kurbanını nimet delin. Ağzını onu kapatıyorlar yazman haşt. Şurada nereden vermeli? Biz öğrenimiz verir. Taliban, dayanış gruplarda bizim gruplarımız yani akılda parada hemmemiz verir. Bir şu. Türkmenistan'ın demokratik apozitiyasına kömek ve şu apozitiyası demokrat olup verir. Bir şu. 10 tane lirada, dolarda ve euroda. Ne aylıp verip bilseniz birinin üstünden öyle adım gökeceği tapa oluyor. Yürütülüştürülen şu. Baktırılan buluşturuyor. Bir de korunmak için zatlar gerek. Bizde yitirer yağlı zatlar kalmadı. İnnedine başı ederin kurbanla yakasından alalım. Kattori. Hormatly illeşler, biz radikallığa düşmeliler. Biz köplük bilen almalı. Köplük bilen gurumçuluk bilen. Gurumçuluk için pul gerek. Ya gurumçuluğa çıktıcıları var. Şu çıktıcıları biz götürsek, bir topar adam, bana pul gerek diyenlere
Bana dine çıkacağım berten diyenlerim var. Bize şunun için men ayyan ulu pul gerekler. Ya hemmemiz bira şu atalı olun, şu çüylük maşgalasından. Şunun men efir mutalyan dedim hemmemiz birinci bilen zat halk arzu ediyen ve innekli beşikleşirli. Hoşlanma.